Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemmejaňyza salam, men Gül. Habarsız galma gepleşigimiziň 148-nji bölümine hoş geldiňiz. İlki bilen yetip gelen orada aýyňyz mübarek bolsun. Eden ähli doa dilekleriniz kabul bolsun. Dostlar, geçen bölümde diýsen gowy täzelikler bardy. Biziň 3 ýaş toýumuzam bardy. Ýöne like basyň diýip ýatlatmadym, şoň üçin az like bar ekeni. Bu bölümde ýatlatýan like basmak ýatdan çykarmaň, özüm like basmak mut. İstanbul'daki dostlar, sizin dikkatinize. Fitch House oraza ayına diňe agda açar sagatlaryna işleýär. Yine de gow täzelik Fitch House'dan. Hemen salam dostlar, gowmy adaylar, janyňyz sagmy. Yetip gelen orada ayınız kutly, mübarek olsun. Biz Fitch House olup sizin için yörükte betinden bir konkurs kurnadık. Niyetimiz Fitch House'a gelen müşterileri beğendirmek. Şoň üçin 3 tane telefon koyduk. Betinden motion telefonları. Bular utmak için Fitch House'a gelýäňiz 150 TL'lik iýiçäňiz, ýagny azatçarda 150 TL'den geçseniz Fitch House size nomer bilen kupon berýär. Kadir gece günü şo nomeri atsa göre biz ýeňijileri taýlaýar. Katnaşın kökman, tıktırman. Kliplerimize başlaýas elbette Azat Oradow bilen. Azat Oradow Öwez Suhanow bilen ähli hit aýdymlaryna maşap ödürläpdir. Asredici yürekte düşen aşkım yalan eken, günesin geçebilimin bir vapa ol bu kurşan. Seni vasfedin seni okurtan otur böylelerde sen açılırım görgüdeli bağlar fiyini deli dağlara bana tücülemin sorup yürek vere insana talip olup oku yardım den duşum bilen. Mehri önkçe stiline täzece aýdym, täzece klip ödürläpdir. Dostlar, şu açık gelen ekskluziv täzelik. Çempionumuz Döwletjan Ýagşymyradowyň aprel aýynyň 10-näşine boyu var. Bizem Türkmen hökmünde gollalyň golloýas. Inniki täze klip ýaz berdi Mahmudowdan seniň üçin. Senin üçün sevgilim derden çekerim, dışınma dağlara güller ekerim. Selvi Twakkylyjova bilen Esmurik, geçer Allah'ım. Yanar halim var, ne de soran var. Yanar halim var, ne de soran var. Geçer Allah'ım, geçer bu dünya. Farhat Öraýew ýakyn günlerde täze klip ödürlejek bolýar. Mehriban dostlar, Şahsat Batyrowyň täze studiosunda ilkinji klipimiz taýin oldy. Nasip bolsa ýakyn günlerde menim YouTube kanalymda tomaşa edip bilersiň. Sizin pikiriňizçe Farhadyň bu klibi nähilrak bolar? Ýagny senariýasy nähil çykar? Dostlar, size yine ýaş aýdymçy Tirkiş Meredowyň täze klibini hödürläli. Ýadyňdamy? Yadımdamı ölüm, bana veren sözlerim. Yadımdamı ölüm, can alan gönlüm. Yanımdamı ölüm, bile düşen suratım. Ya yalanmadı, söyleyen sözlerim. Inniki hödürlejek klibimiz keypiňize keyip goşjak klip. Sebäbi çağaçyklaryň klibi. Kuşların yılına bahar geldi, yıllarım gömürde bahar geldi. Kuşlarım sazına hayran demin, güllerim ýysına şatyrdım. Eýrany türkmen
Mobinyaş yöredüm klibini Way Music'te täzeden yükläpdir. Derleri hip hop ekelen biz, rapçin kalıpta yakılan biz. Her neçe kalsam da yadımda bolsun rapçin çarlara dökülen biz. Yürüydüm. Özümü hatardan, gödökten, ölümden, yalandan koruydım. Türkmenin rapinin başlığı berdedir. İnanmasam doğan aytmağı berde. Kim durmuşun koydu bir rapim üstüne yer formaydım da level göğümde. Aziza Ağamradova, Anne beni anlayan yok. Türk aydımına kaver hödürläpdir. Başımı okşa biraz anne. Anne beni anlayan yok. Omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysan biraz anne. Halk aydım tayımda Mergen Ağa'nın kanalını Beyli Galiyev'den Gürci'nin. Yar fenay, yar fenay, yar fenay, neyleyin gel. Yap, bir halatin boyluyum tallanıp geçtik gözüm bu hataşlık hali Gürci'nin. Hey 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 hey. MP3'na hip-hop dünyası bilen başlayat. İska Muslim Güneli. Yaxşılıklar edilip dur yöne, pul üçün dünya sadakalar berilip dur yöne, göz üçün dünya seyredip görsök kadrını deli bahasını bilmek has möhüm. Nirek var ya bu yaş nesil, bilyen vami nirek var ya bu yaş nesil. Varımız Güneli, estağfurullah amin. Yine de var MP3 aydım Ceyhun Atacık'tan can gıydım. Vaknelim yatlağın neni, söylerim seni, yeniden kuysayan seni. Vaknelim yatlağın gıydım, söylerim gıydım, kuysayan gıydım. YouTube täzeliklerini blogerler bilen geçiriyen plus 50 min gepleşigimizde Sehra Mihman boldy. Nesip bolsa şu 4-nji gün çıkar. Dostlar, men bilýän köpüňiz tesbirlerde Seydi bilen online gepleşigi näme üçin aýyrdyň diýip soraýaňyz. Sebäbi Seydiň özü haýyş etdi. Dostlar, bizem aýyrdyk. Inni gelýäs iň gowaryan şahajyklarymyň biri könüleri ýatlaly. Halipa Enes Recepova gitme. Gitme, yıkıdım qalarım, gitme. Ne ağlar gülürün, gitme. Sırdaşım gitme. Yine bir könüleri ýatlaly berdi bi söýdürme. Sen özüňi söýdürme, söýmesin sen aýgy, näme ýylgyryň gara gözlerim oynadyp maňa bakýan. Söýmesin sen aýgy, meni gözüme kimde söýdürme. Inni gelýäs tesbirleri okuma şahajagyna ilkinji tesbir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Tama kanal. Mediatyma işiňizde ösünlik diýipdir. Köp sag bolun, minnetdar. Indiki tesbirde nädlim, iyi ki varsın Mediatyma diýipdir. Selam sizem. Indiki tesbirde Cennet Orazova, Cennet gyzymyz iň uly üstünlikler inşallah diýipdir. Amin. Indiki tesbirde Sapar Muratov, yine de yetişmedim, tuğulama canını sağ olsun Türkmenlerimiz diýipdir. Yetip bolsa yetişersin. Indiki tesbirde Serdar Hocamuratov, işiňizde ösünlik 3 ýaşyňyzam gutly bolsun diýipdir. Sağ olun. Indiki tesbirde Şammy İşan, ýaşyňyz ýenasyn Mediatyma. Sağ olun. Ve indiki tesbirde Arsenal London. Evi Müslüman doganlar hemmäňiziň tutjak orazalaryňyz kabul bolsun. Kabul bolsun. Indiki tesbirde Guga. Sagja ol gül saňa da
Bu edegem 9-njy bolup ýazdım. Her hepden 1-nji güni 20:00 bollum girýän birje komment ýazjak bolup ýetişemok işiňizde üstünlük diýipdir. Men pikirimçe şu temp bilen gelsem ýetişersin. Gülnaz Begençiwa. Kazandan salam mejatyma işiňizde üstünlük. Bizden hem size bütün Türkmenlerimize köp salam. Nuraly Hakyýew ýeşa diýipdir. Ýaşa diýjek bolanlar. Mejatyma töleme maşallah. Bugün 147-nji bölüm we 3 ýaşyna çenli jemi 217 gepleşige tomaşa etdik. Şeýle zähmetiňize minnetdar mejatyma işgärleri. Diňe öňe 3 ýaşyň gutly bolsun mejatyma diýipdir. Köp sag bolun minnetdar. Indiki tesirde Dilka. Salam hemme mejatyma komandasy. Hemmeňizi Ramazan aýy bilen gutlaýar. 3 ýaş bilen hem gutlaýan inşallah 3-1-0 ýaşy belläliň. Men mejatyma kanalyna haçandan bäri kommentariýa ýazamokdum Gül doganjygym bu kommentariýany okaýynda mejatyma 4-5 dolupdyr. Menin kommentariýam birinji we iň soňky gezek 9 ay öň men Döwran biz bilen sagollaşanyny okapdy. Döwran doganmaz gelsinne inni biz şat bolarys. 9 ay okolmady ýöne Gül doganjygym meni gowy görýär. Bu gezek okar hökmen udaçywa mejatyma diýipdir. Köp sag bolun. Döwranyň ýörüýte öz gepleşigi bar. Görplersiňiz. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň ahirine geldik. Diýjek zadym, orada ay barada bir goşky ýazyp, iň köp like alan tesire sowudumyz bolar. We iň esasat özüňize goýja seredin hoş sag bolun. Hemme jaňyza salam mengül. Eden dilegdiler bölümde. Like basmak muda hayırın diýsin. Mut. Basın. Size üçün şu taýda işleýär. Kliplerimize başlaýas 50. Doğrudur diýip umyt etýän aýdymgaty. Umyt edýän bolsam dogry. Ýaş. Yürüdüm klibini. Ve müzikde paylaşıp. Dünýäsi bilen başlaýas. İski Muslim adiyatdan çıktı. Dinlesem hani adamlan adı nemde. Gatıyı var tanalyan orayması. O derece diyorsun. Yo men aytım dinlemen o derece o kadar full diýsene. Yani aytýan önseramak aytım nemet yani serýende. Köneler ýatlaly men şu harflary iýmek endigim näme bolar bilemok. Bozma. Telefon. Men şu temalary nimede mediada nime öňe çykarmany halamok. Haýsy tema? Yaman uzun ýagtyr da. Dilka. 3den soň eden nol goýupdyr da. 3den soň? Şo şey diýe. 3den soň giden nol gidiverdi. O kapile